benim torlarımın türlü balıklarım. Altın balık, gümüş balık, yerli balıklarım. Adakaha bekler hakka çapık balıklarım. Girişe kadar yakuptunla çapık balıklarım. Esnacı gümüş ammadıdan şorca balıklar. Yigitler geldiniz mi? Hawa. Yürüň hani. Sağman gelýäňiz ondan. Hawa. Yol ýadatmat dämi? Ýok o. Ana hadaryň kenaram görünýär. Olaýlady. Olaýladyk indi. Märekede garaşyp oturandyr. Hawa. Şu kunjoga şular ýaly garagum sehrasyny, dağymydy, düzümidi, bagtyar çağajyklary, raýatlarymyzy gödümizde şönde näme gahrman arkadamyzyň ilhamyndan çogup çykan edýär arkadamyzyň şu ata watanymyzy wasp edip, jan watanym Türkmenistan diýen goşgusyny bu ýysanç bilen dile getireliň ýigitler soňra näme ýolumyzy ýagşy arzuwlar bilen, ýagşy dilekler bilen dowam ediberelim. Hawa. Beýik döwlet, edýid ülke, dogduk depe, asly mekan, ählijesi seniň özüň jan watanym Türkmenistan, keremlidir ene toprak, keramatdyr mawy asman, edermendir ogul gyýdyň jan watanym Türk. Hey! Uçluk, uçluk, ağımdağı balıktan geliyor. Hey! Uçluk, uçluk, ağımdağı balıktan geliyor. Ene balıkçılara mı yemek-tıra? Esselamu aleyküm balıkçılar. Waalaikumsalam. Olma alma. Diýaşyňyzy. Toylaram gutlu bolsun. Sag ol, siziň hemmämiz. Ne bugün Balkan welaýatyna bizim toýunda şäherlik bolýarlyk geldik. Bir mihmanlara, aýdymlarymyz, saatlarymyz bilen, goşgularymyz bilen toýunda goşanlyk geldik. Toylar gutlu bolsun. Sag ol, Söyleme, sağ adamın mübarek olsun. Allah'dan näme hormatly gahryman arkadaşymyz gelip giren we howada söyleme gülýäli awyňyzam galy. Torlar hemişe dolup dursun. Sag ol, şey diýin. İlk atandım bile oğlunu kaçağa geçeydin.